Harwa deňiz güýçleriniň madden jamlaýyn binýadynyň pogtalandyrylmagyna, harwa deňizçileriň hunar ustaatlygynyň ýokarlandyrylmagyna, ýurdumyzyň deňiz serhetleriniň ygtybarly goragynyň we eldegirilmesiliginiň üpçün edilmegine aýratyn üns bereriz. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belend serkerdaşty, Goşun generali Serdar Berdimuhammedow. Günnelik göretmek, sözleş, beyan ediş okuyuplanan, has kämilleştirýän zat ekeni. Söz baýlygyny artdýar. Ýazdygyňça, beyan etdigiňçe pikiriňi dogry, dürüst we täsirli ýangyzyp bilmek başaryny kämilleşdirýär. Öýden günneligim sargaýyna. Şo günden soň men ýene de günneligimi ýöretip başladym. Günneligimiň başy bolsa, elbetde çağalyp gillamdan başlanýardy. Çağa kam köp wagtymy suw toplumda geçirýärdim. 8 ýaşlarymda tassan suwa garşy bolýardym. Ana şonu hakamyň maňa aýdan sözleri ýadymdan çykan. O maňa öz gorkuýundan ýeňilämegin oglum diýer. Elbetde suw toplumuna gatnamyzda tärimçimiziň hem bizi ruhlandyrýan sözleri hemmämiziň ýadymyzda bolsa gerek. Ine şo ýerden biziň suw bilen dostlygymyz başlandy. Suw bilen dostlaşmany hoş geldi. Biz bilelikde suwda ýüzmegi, oýnamagy we howpsuz bolmagy öwreneriz. Sen başararsın, men saňdan ýa. Şunu ýadyňdan çykarma. Sen diňe bar suwda däl, uly deňizde de ýüzersiň. Hatda sen bu deňiziň güýçli eskeren bolarsyň. Özüňi şeýle duýgular bilen howsyndyr. Men o ganatly sözleri hiç ýadymdan çykarmadym. Hemişe aýdym edinip gezdim. Ine bugün kunem harwa deňiz güýçlerini şol aýdymyň arzuly sazlaryny ýadýar. Biz heniz deňize çykmaka okuw sapaklaryny geçip başladyk. Bugünem muallimiň ilkinji sapagy başlanypdy. Dersiň ady bolsa Deňizçi bolmagyň sırlary. Hoş geldiňiz.
Yaş deňe çesgerler. Şu gün biz diňe kitapdan öwrenmeýäs. Biz yürekden öwrenýäs. Sebäbi deňe çesger bolmak, diňe ýüzmek däl. Bu güýjüň, anamyň wepalygyň nişanydyr. Düşündiňizmi? Hut şeýle. Deňe çesger hemişe goraga taýýar bolmaly. Taýýarlyk diňe bedeniňi däl, yüregiň hem taýýarlygydyr. Gözleriňizi ýumyň. We bir zat hakda pikir edin. Özüňize men kim bolmagy isleýän diýen sowal beriň. Sen balyk ýaly ýüzüp maksada okkunly bolarsyň. Sen menzil aşyan gäm kimin yüzüp owazy tolkunlara ýan bermeýän goralçy bolmalysyň. Sen diňe bar suwda däl, uly deňizde de ýüzersiň. Hatda sen bu deňiziň güýçli eskeren bolarsyň. Indi bolsa sizi deňiz şeýiniň düdüginleri bilen tanıştyraýyn. Deňiz çesger ilkinji nowatda özüne we ýanyňy ýollaşyna jogapkärdir. Ata-babalarymyza gemçiýiniň jany bir diýip ýönelik aýtmandyr. Hiç wagt ýeke hereket etme, bilelikde hereket et diýen düşünje ýerliň. Agzy bir bolmaly, birek gollamaly. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz, Türkmeniň döwletlik ýörelgi satly eserine agzy birlik watan galasydyr diýip belleýär. Al oğlum, al şu kökeni. Sen goççygy top yetişmelisin. Kaka bu kim? Tomuz günlerdi. Biz Avadada diýin çalışdyk. Ol oglanjyk şo wagt 7-8 ýaşlaryndadyr. Tassan gark bolýady. Halat etmedik bolsam, buňky güneçelli men özüm günäkärlerdim. Şeýlerek diýdim. Ondan soň görüşdiňizmi? Ýok diýdim. Bu suratam ýadygärlik diýip telefonu düşüpdik. Belki owaly tolkunlar bizi ýene-de duşurar. Tolkun bilen görüşme, tolkun bilen hereket et. Men günneligimde
ulu harplar bilen ýazylan bu jümläni muallim tolkun bilen dostlaşmak atly dersinde ýazdy. Salam deňilçi eskerleri. Geçen gedek biz deňilçi bolmagyň nämedigini öwrendik. Bugün bolsa biz tolkun bilen näil dostlaşmaly, soğun güýjüni näil duýmaly, şonuň üstünde işleýär. Siz pikiriňizi jemlediňizmi? Hut şeýle! Soğun güýjüni hormatla, ol siziň ýollaşyňyzdyr. Soğun sesine ulak sal. Tolkun gelýär. Tolkun gidýär. Her gerek tolkun gelenne özüňi yeňil, güýçli duý. Käbir günler tolkun güýçli bolýar. Ýöne sen ondan hem güýçliräk bol. Çünki ol seni synamaýar. Ol seni ýene güýçlendirmek isleýär. Sen tolkun bilen bir bütöwi güýçliň. Ýadyňyzdan çykarmaň. Deňilçi suwun garçylygyna garşy durmaýar. Ol suwu ulanyp öňe gidýär. Şeýdip maksat doktorlýar. Düşündiňizmi? Hut şeýle! Şu wagt hamalasyz deňize ýüz beren ýaly duýgur şaballymy? Hut şeýle! Onda kim maňazy düşünensiňiz? Şonuň üçin ara kesmeden soň bu dersimizin dowamyny göçme görnüşinde Hadar deňiziniň kenarynda awada milli syýahatçylyk dolugyna geçireriz. Muallimin okuw sapary awada milli syýahatçylyk dolugyna syýahat görnüşine geçmegi ählimizde ören uly täsir galdyrdy. O bolsa günnöliginde de ýatdan çykmajak ýakymly pursatlar ady bilen ornaldy. Gahrman arkadamyzyň ihlasyndan kemale gelen awada milli syýahatçylyk dolugy halkara biznes forumlary, konferensiýalar, duşuklaryň, halkara festivallaryň, bäsleşiklaryň, konsertlaryň, sport çäreleriň geçirilýän ýerine urildi. Şeýle üstünlükler häzirki wagtda hem hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda da dowam edýär we uly rowaşlyklara beslenýär. Yollaş deňiz eskerler. Ine biziň duran ýerimiz Hadar deňiziniň Türkmen kenaryny bedäp oturan awada milli syýahatçylyk dolugdyr. Elbetde bu ajaýyp gözellik simfoniýasynyň göz başynda bolsa, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň atgadan arkitektori, Gahrman arkadamyzyň tagallasy surandyr. Yollaş deňiz eskerler. Siziň haýsyňyzy bilýäňiz. Awada milli syýahatçylyk dolugynyň düýbi kaçan tutuldy? Hanım Meredip, sen jogap ber. Gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen 2007-nji ýylda awada milli syýahatçylyk dolugynyň düýbi tutuldy. Berekella, dogry. Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman arkadamyzyň öňden görjülükli başlangyçlary we tagallasy bilen 2007-nji ýylda düýbi tutulýar. Sebäbi uly geljek bolan bu kunjak, ýagny Hadar deňiziniň Türkmen kenary ören täsin, jana şpaly, yumşak howasy we bay tebiği mümkinçilikleri bilen tapawlanýan ekologik taýdan arasda zorlukdur. Haýsyňyz aýtjak. Biziň häzirki duran ýerimiz Hadar deňiziniň haýsy tarapynda ýerleşýär? Günnogorundamy ýa Günmatarynda? Hany aşyr sen aýt. Biziň häzirki duran ýerimiz Hadar deňiziniň Günnogoruna ýerleşýär. Hawa, gatygowy, ine yollaş eskerler. Şeýle asuda, ajaýyp kunjaň parakatlygyny, mundan meýlägem goramak biziň mukaddes borjumyzdyr.
maksat gowum ýagdaýlaryň bugun okuda görmedimi? Gowdoz, bugün gaty gyzykly geçdi. Şeýlemi? Nire etdiňiz? Awada gitdik. Ne etdiňiz? Bize mi giderlerimki? Akiderler, ýöne her gün bir topar alyp gidýärler öýdän. Näil ondan? Gurrun var da. Bolýa. Akşam ýatakhana baraly, şonda gurrun berer. Bolýa bolar. Yoldaş Kaptan Leytenant, sizin buyruğunuz boýunça Kaptan Leytenant Muhammedow geldim. Geçin. Oturun. Yoldaş Kaptan Leytenant çağırıpsyňyz. Owa çağırdım. Bugün ilkinji gedek okuw sapagyny seýahat görüşe geçiripdiňiz. Näli geçdi? Eskerlere täsirli boldymy? Şolar bardy gyzyklanmak üçin çağırdım. Sağ olun Yoldaş Kaptan Leytenant. Bugünkü okuw sapagy ören täsirli geçdi. Olarda gaty gyzyklanma döredi. Eskerleriň ýadyna hemişelik galar diýip umyd edýän. Gaty gowy. Biziň esasy maksadymyzam eskerlerde bolan watançylyk duýgusyny berkitmek. Sebäbi bolan harby gullyklaryny ýokary derejede berja etmeklerini kazanmak. Onu okuw sapagynyň bu görnüşinem iýdigleri dowam edin. Bolar Yoldaş Kaptan Leytenant. Deňleşeň, gönülüň. Yoldaş eskerler, şu gün okuw sapagymyzyň iň soňky güni. Okuk dininden soň erkin wagtyňyzda ertirki dagara taýýarlyk görmeli. Ýagny eňeşiklerimiz tämiz, ayakkaplarymyz hem arasda bolmaly. Toparymyzda hiç ýer kemçilik bolmasyn. Her kim taýýarlyk üçin dininden soň maňa hasabat bermeli. Düşündiňizmi? Tut şeýle! Sağa. Okuwuna tarap ädimläp ýürü. Mugallimim men üçin ýene-de bir täsirli okuwlarynyň biri kuş doýuny bilen tanışdyrmak arkaly düşündiren gezek bolupdy. Sebäbi men mektepde okuyan döwlemem. Kuş sporty boýunça bir näçe ýarşlara gatnaşyp Kuş diňe güýmence däl. Ol strategiýa geçmek, çalt pikirlenmek, ýeňiş gazanmak üçin çynlakay meýilnama düzmek ýaly aýratynlyklary sürýär. Mysal üçin şu gäm serkerde. Perdi bolsa iň güýçli deňizçiler. At bolsa gözewçi. Ruh bolsa goralyan minara. Piyada bolsa batyr esgerler hukmuna gözewne getirelin. Qowsnamada şeýle bir setr bar. Akyl bilen mal toplap bolar. Mal bilen akyl toplap bolmaz diýilýär. Şonuň üçin ýadyňyzdan çykarmaň. Deňizdäki ýeňiş diňe güýçlenäl. Akyl bilen hem gazanylýar. Deňizçi esger diňe bedeni güýçli bolmaly. Onuň akly hem tolkun ýaly çalt hereket etmeli. Bugün biz kuştuň üstü bilen kelläniň güýjüni synap göreriz. Yoldaş terkerdeler. Ertir, okuw sapagyny geçen, taýýarlykly ýaş deňizçi eskerleri harby deňiz gämelerini kabul etmäge taýýar bolmaly. Dawaraly ýagdaýda guramaçylyk bilen geçiljek bu waka olaryň durmuşyny ýatdan çykmajak pursat bolmaly. Düşünüklümi?
Ine bugün biz üçin aýratyn gün. 3 ay töweregi okuw sapaklaryny geçip, Harwy deňiz gämisine kabul edilşik dawarasy geçirildi. Daş töwerek bayramçylyk libasyna, gämi serkerdeleriniň we esgerleriniň ýüzlerine şatlyk alamatlary nur çaýýady. Hazar deňiziniň owazy tolkunlarynyň sesi bolsa, dawara şowkun moşýar. Harwy deňiz gämisiniň serkerdeleri nizamda duran esgerleri ýeke-ýekeden ýanlaryna çagyryp, nizam bilen serkerdäniň ýanyna gelip şahadatnamalaryny alyp, türkmen tuğuna togap edip, ellerini döşlerine goýup, Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlygyna gulluk edýärmi? diyen buýsan şu sözlerini gaýtalaýadylar. Biz okuw sapaklaryna erkin wagtlanmaz esgerler bolup üýşüp, söwüşçün gäme bilmek üçin şeýle sözleri ýa tutmak maksat edildi. Men deňizçi esger, suw söýýärim, watanymy we ýollaşmarymy gorarym. Hiç wagt gorkman, her gün öňe giderim. Sebäbi men deňiziň dostudur. Ine şeýle buýsan şu sözler bilen hakyky deňizçiň durmuşy yüzüşde dowam edýär. Deňizçi Esker Aşirov, Men siz ara gatnaşykçy. bor. Deňizçi Esker Muradow, men. Siz işaratçy. Bor. Deňizçi Esker Orazow, Men ýangyn söndürji. bor. Deňizçi Esker Meredow, Men siz bolsa gämi sürji. bor. Täze gelen biz eskerler üçin bu gämi üýtgeşik bir dünýädi. Misli inni okulmaly gyzykly kitapdy. Gäminiň uğruna 160 derece alyň. Bolar, gäminiň ugry 160 derece. Aslında men keçilikde balykçy bolmak arzu edipdim. Sebäbi kakam balykçydy. Hergedek balyk awlamana gidenlerine men emekde edip ýerinden galmadym. Ýöne Iqbal maňa balykçy dälle, watan azudlugyny gorayan harby deňiz bolmagy bagş etdi. Men munyň üçin örän bagtly. Yollaş 3-nji derejeli kapitan. Menem siz ýaly harby deňizçi bolmagy arzu etdim. Berekella. Eýem arzuladymlaryň bir ucundan ýeripsiň. Gyýdym, ertir sizi 5 günlük abada uğratjak. Gowdugy neje? Kaka, bugün radioda soňky ýadan oýlanmamy okadylar. Tu ölemi. Gaty gowy. Şol bolsun. Saňa üstünlük arzu edýän. Deňiz bugün diýseň asudady. Gämem rahat ýüzüşdedi. Nowatçylygy ýa tapşyryp süýji uykuda ýatyrdy. Ýöne birden bugünkü asudalygy dessin duýdurjyň sesi bozypdy.
Tur. Kolsalak şart dur. Oku howsalady ýanyna garşy görüşdirgen meşgul geçirmek maksady bilen ýlan edildi. Matros meredim. Teweşşün postumy eýledim. Matros Aşirov, söwüşşen postumy eýledim. Gönülün. Berekella. Hemmäňi wagtynda ýeriňe eýlediňiz. Ýöne gowşamaň. Bu welkinji we ýönekay synagdyr. Dowamam bolar. Synag bilen hakykatyň arasynda tapawut bolmaly. Hemişe goraga taýar bolmaly. Düşündiňizmi? Hutşeýle. Erkin. Erkin. Ýaňa bar birinji düýüşüm dedim welin. Bir daha düýüşi zat deýinip kino görüp başlapdyk welin. Ýangyrdyk bir noýanaýdyk. Mene jan gelýän röýdüp ýassamaň töwereğinde telefon gollap berdüm. Maksat elime kakty welin atylyp turaýdym. Hey bolýa-da. Ýatalyň oglanlar. Oku howsalady. Ýetapur Katardan çykdy. Ähli şahtydyr. Teweşşün postumy eýlen. Ýetapur ulan täýär ula geçir. Korkma. Synag diýilen şu. Biz bir topordur, ýeke dälsin. Ýadynda sakla. Bu taýýarlyk ýeňişiň ýarsydyr. Yürüyüş köprüsü, ätiýaş rullu. Argatna çykdy. Esas rullun ätiýaş rula geçirildi. Kabul etdim rul sagda 5. Kabul etdim, rul sagda 5. Rul sagda 5. Kabul edildi. Rul gönü. Kabul etdim, rul gönü. Rul gönü. Kabul edildi. Rul çepde 3. Kabul etdim, rul çepde 3. Rul çepde 3. Kabul edildi. Rul gönü. Kabul etdim, rul gönü. Rul gönü.
Yoloş kaptan lütfenant. Gece gemimizde 2 gedek desin sinyallar geçirili. Neticeler gowy. Biraz aljuran deňiz etkerler molly. Ýöne aralaryndaky çöz erjel etkerler olaram agdygylyk bilen alyp çykdylar. Gaty gowy. Gahrman arka dağymaz. Türkmeniň döwletçilik görelge satdy kitabyna agda birlik anamyň birligi, agda birlik makkadyň birligi diýip belläp geçýär. Biz hemişe şu pikire erip, eskeleriň arasynda agda birlik saklamaly. Olary watan söýüjüligi, üstünlügi ruhlandyrmaly. Düşündiňizmi? Gut şeýle. Şu günden şeýlek, harby turgonlyk taýýarlygyny hasam güýçlendirmeli. Hemmeňiziň habaryňyz bardyr. Garaşsyzlyk bayramyna dawraly harby ýörüýüşe ýokary derejede taýýarlyk görmek barada belent terkerde başymyz aýratyn tapşyryk berdi. Şoň üçin oňa harby deňiz güýçlerem öz münasip goşandyny goşmaly. Bugün tutuş harby bölümde spor çäresi geçirilýärdi. Uluzarlaky ýarışlar futbol, voleybol boýunça geçirilse, beýleki ýerlerde türkmen milli görüşi boýunça dowam edýärdi. Köwese diýen sport görnüşiň bilen meşgulanmak üçin harby bölümimiziň sport toplumyna ähli mümkinçilikler bar. Şeýle bähsleşiklerimiz üstü bilen biz öz deň duşamyzyň arasynda bähsleşýär. Sport kuyumuzu açık görkezýär. Dostluğumuzu, yollaşşygymy berkitýär. Yarışa gatnaşmaň esasy maksady bolsa, ýeňiş gazanmakdyr. Munyň üçin ähli turgan eskerler gaýratyny gaýgyrmaýardylar. Olaryň ählisi serkerdeleriniň, jan köýerleriniň, esker yollaşşylarynyň ynamyny ödemäge çalyşýardylar. Men bolsam, ine görüşimiz ýaly kuş tagtasynyň başynda. İň soňunda garşydaşymyň ýönekeýiji ýalňyş göçümi maňa ýeňiş getirdi. Gelin Yoloş Nurliýew. Yoloş Nurliýew. Biziň deňiş etkerlerimiz garby bölüm çägine geçirilen sport ýarşylaryna gatnaşyp, birinji orna münasip bolmagy bize diýsen begenlerdi. Gemimiziň awraýyna awraý goşdy. Berekella, deňiş etkerlerimiz bu ýeňişi bilen gutnap, arasynda tapawutlananlary bir günlük wagtlaryny ursada goýberýär. Bolýa kabul etdim. Salam, Bäwul Şaryewna. Salam Jelen Amanowna. Bugün biz size täze terbiýetçiniň kömekçisini bereriz. Wy şeýlemi? Hawa, Aýul esasy zähmet ruhsatyna galdy. Bolýan Bäwul Şaryewna işlärs. Mahma Şerifna. Siziň toparyňyzdaky Aýulyň jyzy Thomas Dinjalş ruhsatyna galdy. Enatasy arda ýazdy. Bolýa Bäwul Şaryewna gatnaşyk depderine belläýär.
Alo, kaka. Gyzym, gowmusaňyz? Gowy gülýaly yerleşdik. Ay bolayıpdyr. Sagaman diýjanym. Bolýa kaka. Bizem şu wagt erkin bilen gedelenişde. Howa da diýsen gowy. Jiňe götürüp bolgun gyzym. Erkin! Aygul. Gyzym, näme boldy? Alo. Aygul telefona jogap beren ok. Erkin dip gyýgyrdy, aragatdaş ketildi. Näme boldy ka? Nettere ýanlara barda maň habar et. Bolýa. Erkin! Alın barlak görün. Kamera sesi işleýärmi-ka? Sağ olun. Hawa işleýär. Han sesine barlak görün. Bolýa. Şu gijelerde tolkun sesleri seni utqyndan oýarýan bolsa bil. Şol tolkun benim sana iyi veren salamımdır. Ben sana barışýar. Bu maňa tanış ses. Radioda dinläpdim. Hawa, bu men ýazan oýlanmamdan radioda goýberdiler. Aşkenimin boylata gelýärem aýly diýjäm. Gözüm ýorla oýmana gelýärem aýly diýjäm. Gözüm ýorla oýmana gelýärem aýly diýjäm. Yüreğimin aýany ağla gelmeğin alamy. Akvalım sana bağlı gelýärem aýly diýjäm. Akvalım sana bağlı gelýärem aýly diýjäm. Yakıp meni ataşlan çadırda yar bakışlan. Yaz edenlerip kışlan gelýärem aýly diýjäm. Yaz edenlerip kışlan gelýärem aýly diýjäm. Yüreğimin aýany ağla gelmeğin alamy. Akvalım sana bağlı gelýärem aýly diýjäm. Akvalım sana bağlı gelýärem
Meýilnama oýunça Günörtanyk nahary palaw eken dost. Bugun Gurban bayram bolan üçin ýany bilen dogrum edäsek näil bolar? Ören o bolar. Dogruma taýar bolan soň aýtsaňyz dem gelersiň. Sağlygyňyz siyasi ýoldaş 3-nji derejeli kapitan. Erkin. Dograman aptalyn meýilnama oýunça palaw bolmaly. Şeýle ýoldaş 3-nji derejeli kapitan. Ýoldaş kapitan leytenant. Gowgul ýaly. Kiminki bu? Deňiz Çetker Meretiwinki. Ýanyma gelsin. Bolar. Ýoldaş kapitan leytenant. Deňiz Çetker Meredow buýruňyz boýunça geldim. Ha, gel Meredow. Sen adyňy Synagda kän eşitdim. Sen ätiýaç ruldurandyrmakda çalt we dürt hereket etdiň. Bu adamy öňem bir ýerde gören ýaly. Yüz tanış. Nirde gördüm kam? Ýoldaş kapitan leytenant, biz diňe agzywirlikde wezipämizi ýerine ýetirdik. Berekella. Gahrman arkadagymyz agzywirlik bagtyň gönüllügidir diýä. Sen ýoldaşlaryňa gollaw bermeň, olary urukdurmagyň men ünsüm çekdi. Ene bugünlük bolsa meni 10 ýyl mundan ozalky wakany ýatlamaga mejbur etdi. Hawa, men o wagt 8 ýaşymdadım. Kaka, suýraýyn. Bolýa oglum, ýöne kiç howuzda düşgün, ullanqa girmegin. Sen henüz yüzüm bilen ogan. Bolýa kaka.
Kaka! Oğlum, Ine etdim oğlum. ine ol halat eden adam bilen yine de var bide. Ovazı tolkunlaw kenarına duşurdy. Bu edek o maňa harby bölümün serkerde solup sataşdy. Bu ýagdaý tötenlikmika ýa-da ähtimallyk? Gyýdym, holugun meni gaty gorkuddyň. Kaka men bağışla. Jigiňe gowja seret diýeňde erkin suwa gaçyr öýdüp tas ýüregim ýarlypdy. Yetişäýdik. Yetişäýdik? O näle yetişäýdik? Hawa, töwerekden geçip barýan bir esker kömege geldi. Esker? Erkin gelen tutamda telefonum suwa gaçdy. Şol eskerem alyp berdi. Şeýlemi? Maňa dogry aýtmadyňyz-a? Häzir suratlar göreýin. Ol oglany surata da düşüripdim. Bäh! Kaka bir zat gürläýin, alad etýän. Bul holugunky suratda oglanna. 10 ýyl munyň halat edipdik diýip aýdyp berdime? Innem biziň eskerimiz. Soň duşduňmy diýip sorapdyň gyýdym. Hawa, duşdum. Mehriban vatandaşlar, mukaddes garaşdyrmamyzyň hormatyna baglanýan dawaraly harby ýürüş deňizde dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň Günmatar tewtinde geçirilýän harby deňiz ýürüşini siz döwlet münberiniň meýdançasyna gurnalan ýürüýtiň ekran arkaly döni aýlymda tomoşa edýän. Mehriban vatandaşlar, deňiz hanatly korvet taslamaly töwüşçün gemi Dawaraly harby deňiz ýürüýüşiniň öňüni çekýär. In kämil dowrawat ýaraglar bilen ýaraglandyrylan bu kuwatly gemi deňiziň üstünmäki we astynmaky kuwada hemde gury ýerdäki nişanalary ýok etmäge okypdyr. Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň harby deňiz güýçläriniň edermen we gaýratly raketa gemileri dawaraly ýüzüşini dowam edýärler. Şeýlede kynlaýyşyny diýäli. Dawaraly harby deňiz ýürüýüşini algyr we hanjar atly goro gemileri dowam edýär. Harby deňizçilere şöhrat. Häzir deňizçi terkerdeler we eskerler dawaraly harby deňiz ýürüýüşinden bu ýysançly başlaryny belen tutup geçýärler. Deniz deryasını kendi dağını Koruyan süze silap tuğumu Getir deniz halkına zapşağını Siz bilin akırman arka dağıma Bugünler halkın ya tezi yanda Gelçini yalkın var tezi yanda Halkın göğüne bağı tişre tiranda Arka dağla akırman firdalama Teriyam üçün tenemat üçün Olup yaşam te bakırmanıma Vatan üçün ilvin üçün halk üçün Bakırman arkadan firdarıma Can Türkmenistan Edirne kan Bağrım olsan
Nasıl dünya yalkında, yürekler vatanın kasam mektinne. Sizi alkış ver yüreğin mekrinne, arka dağına kahraman serdanıma. Tediyam için, tedi bat için, uzak yaşam siz kahramanıma. Vatan için, ilmin için, halk için, kahraman arka dağına serdanıma. Can, Türkmenistan, Edirne kan, bağı bozan. Sen buysan canım, kahraman arka dağlı serdanıma. Can, Türkmenistan, Edirne kan, bağı bozan. Sen buysan canım, kahraman arka dağlı serdanıma. Günnölüğümde Deňizçi Esger ady bilen açylan bölüm tamamlansa da, su bilen başlanan dostlugum ýene dowam eder.